Assalamualaikum mehriban tomoşaşlar. Surpriz hyzmaty dowam edýär. Jeyhun Production Merdan Balbaşyp bilelikde ýola düşdük. Ine görüşüňiz ýaly Daşow vilayatynyň Akdepe trawynyň Agdybirlik geňeşliginiň 15 owasyna ýaşaýan, edil häzirki wagtda daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän Bäsimzanyň haýyşdy boýunça mehriban käwesini, edi ejesini, ogul gerek gelenejäni doglan günü bilen gutlap barýas. Onda Yürüytü mehriban oğlunun adından mehriban käwesini, ejesini gowandyryp begendirer. Şol ajaýyp pursatlarym internet sahypamyzda, YouTube kanalymyzda size hodurlarys. Bäşim mehriban käwen ýaşyda bolsun toparmyzyň adından gutlaýas. Ine mehriban tomoşaşlar, görüşüňiz ýaly 15 owada ýaşaýan Annesen aganyň Agdyr maşgalasyna geldik. Ine Bäsimzan ýürüýteseň haýyşdyň boýunça sowgatlar gowşurar. Assalamu alaykum gelje. Uzak ýaşa. Oğul gerek gelneze bugün sizin ýaşy toýuňyz eken, doglanýyňyz eken. Daşar ýurtdaky oğluňyz Bäsim adyndan gutlap geldik. Ne süýjilik tort, süýjilik sebet, ýan köýnüň adam Gülüpekden köýnek. Ýürüýteseň doglanýyňyz sowgat. Uzak ýaşa gelneze ýürüýte Bäsim adyndan gutlaýas. Uzakdaky oğluň daşar ýurtda öz işini dowam etdirip ýören Bäsim janyň adyndan gutlaýas. Uzak yaşa. İki cümle min şey duatralı. İki cümle bir yaşap şey duatralı. İki cümle şey duatralı Hudaý 20 ýaş bilen. Bäsimjan doglangyň bellap berip atýardyň walan tagja bol ýa, seniňem ýaşyňy bilmezdim saňa diýerdiň şular ýaly. Tagja bol walan. Taňryal kızı bizal oğlancıklara da taňryal kızını tiýlap gelipdirler Hudaýyň toýlarynda gaýtdym. Gelipdirin walan. Eje doglaňyň gutly bolsun, uzak ýaşa, göralyň ýaşyny bersin. Eje doglaňyň gutly bolsun, uzak ýaşa. Uzak ýaşa. Aktyklaryňy bile goşaýaram. Aktyçyklama döneýişlere. Eje doglaňyň gutly bolsun, iňem şuňa bolsun. Şeýle bolsun. Göralyň ýaşyny bersin. Şeýle bolsun. Eje doglaňyň gutly bolsun. Çağalaryň, aktyklaryň bagtyna gowany oturdaýym. Gelin ýetin toý bolsun tizrek. Sağlaň rahatyny ber. Indi oğul gerek gelneze ünsürip dinleseň, Bäsim oğlum seni şeýle bir gowy görýär. Nähili gowy görýänligi ine şu goşuk setiriň içinde beýan ediler. Eje seni ynjytsam, şowsuz bolsun işlerim. Dilim gopsun düýbinden, goý dökülsün diýişlerim. Eje seni ynjytsam, goý gözlerim kör bolsun. Ýören ýolum tikelli, ýa-da yanan köz bolsun. Tozap gitsin awraýym, boşap kalsın ellerim. Ejem seni ynjytsam, tümlük bolsun günlerim. Juda düşüp bar zatdan zar bolaýyn bir deme. Ýöne beýdip ynjysam, ýene-de ağlajak sensiň eje diýe Bäsim. Onuň üçin seni hiç gaçan ynjytmajagyna şu maşgalaň arasynda söz berýär, seni şeýle bir gowy görýär. Uzak ýaşa gelmese. Dokuz aylap göwresini götürün, İce delmesini dünya getirin.
kurban kuzuyum deyip bağrına basan ecedel mi arzularına yetiren gül yüzünde Allah nur var ece her sözünde mehirman var ece dünya dursun fin dur mehrivan ece Allah'ım bolsun mıdan sana yar ece Zanecim takdim ediyen fin önümde Zanecim dünya gülür fin gülümde Zanecim uzak yaşı fin sağlıkta Zanecim başım dik bulsun canecim bağlarım sana olsun canecim kevenecim Kursağınna uryar pek yürek ol yürekde kudret bar bolsa gerek sen üçün sindirin mehrine derek inanı söymegimiz gerek bir gerek eni üçün dünya inin bağlası Ölşerin canından evi Terede koyulsa dünyanın parası Ene sevgisinden ecir Zanecim takdim ediyen sen önümde Zanecim dünya gülür sen gülümde Fin sağlıkta